Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2025-nji ýylyň 1-nji awgust hepdeniň anyny güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanalyna. Hormatly dinleyijiler, ine şu gün biz hemme türkmen jemgyýeti bolup, türkmen grażdanlary bolup, ýagny syýasatçylar, blogerçiler, aktivistler, türkmen grażdanlary bolup, Türkmenistanyň prezidentine soragy berjek bolýar. Sebäbi biz 5 ýyldan bäri görüşip gelýär. 5 ýyldan bäri ine biziň toparymyz görüşip gelýär. Käbir toparlar ondan köp 10, 15, 20, 30, 35 ýyldan bäri ýa şu diktatura garşy görüşip gelýär bolýan. Şu neçeli intek bir gedegem 34 ýylda hiç biri prezident türkmen halkynyň soragyna jogap berip görmedi. Ilaytada soňky 17 ýylda 15 ýylda ýa-ni Gurbanly Berdimuhammedow soňky 3 ýylda bolsa Serdar Berdimuhammedow şu adamlar prezident bolurlar, şu adamlar prezident bolup ýollar. Şu neçeli halkyň soraglaryna, halkyň agyr ýagdaýlaryna, halkyň hal ýagdaýyna ne garap, ne jogap berip, ne soraglaryny dinläp gören oklar. Ine şoň üçin biz şuny häzir 5 ýylyň netijesi hökmünde hemme soragly ýygnap Türkmenistan prezidentine berjek bolýar. Şu soraglary Türkmenistan prezidenti 22 awgustda çelli jogap bermeli. Eger de jogap berip bilmeýän bolsa, onu Türkmenistanyň prezidentine türkmen grażdanyň tarapyndan hiç hile ynam ýok we şol adam işde goýberen uly üstünlük, uly kemçiliklerin esasyna işini taşlap gitmeli ýa impeachment bolmaly. Impeachment diýmek nedoweriýe, ýagny ynamsızlyk. Ine şoň üçin biz şu ýygnandyk we şu çykyşymyzda biz netip bolsa halkyň agyr ýagdaýlarynyň ýagdaýlar bilen bagly temalar galdyryp, şo ýerden soraglary ine Türkmenistan prezidentine berer. Türkmenistanyň prezidenti öz halkyna hyzmat etmeli, türkmen döwletiniň ýol başçysy, kabinet ministriniň ýol başçysy, o diýmek näme? Ýerini ýetirjek hökümetiň ýol başçysy, Türkmenistan döwletiniň ýol başçysy. Onuň bir topar ýa wezipeleri bar. Hemme wezipelerine de şu soraglar ýa bagly. Şoň üçin şol Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow jogap bermeli. Biz efirimizde ýa-ni biz gepleşigimize başlamaka men bir videony görkezýän, urgut berdiňiz hormatly watandaşlar. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüne yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygyny we bir taraply hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny, azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we okuymy, türkmen halkynyň agdy birligini, onuň paragat durmuşyny goramak üçin baş etmäge, Türkmenistanyň häzirki we geljeki nesilleriň sokratyny hassa bilende oturmaklar üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wefaly we dogruçul hyzmat etjekdigine dawraly gasam edýär. Ine hormatly watandaşlar, ünsür görünüm bolsaňyz şu ýerde Türkmenistan prezidenti öz wezipetine geçen wagtda inaugurasiýa diýilýär. Şu inaugurasiýada söz berdi, men halkyma hyzmat etjek, men konstitusiýanyň käpili boljak, men Türkmenistanyň hemme kanunlary, hemme grażdanyň ýa-ni hukukly haklaryny gorajak, men hökümeti diňe Türkmenistanyň ösmegi üçin ulanjak diýip gasam aýtdy. Ine şo sebäpli, şo derarly, şu günde Türkmenistan prezidenti Serdar hemme taýlanan soraglar Serdara bagşlanýar we Serdar şoňa jogap bermeli. Hormatly dinleyijiler, ine birinji bilen siz ruhsat berseňiz men özüm sora başlaýan ýöne şu gepleşige başlamakam şu ýygnaga gatnaşan adamlaryň ýa-ni men siziň bilen tanışdyrayım şol adamlary. Şu biziň ýygnamyzda Talip Abbas gatnaşýar, aktivist, bloger, şu günne uly işleri edip gören, uly korrupsiýa ýagdaýlaryny halka açyp beren, açyp ýören bolan bir topar muň ýa-ni halkyň ynanmagyny, halk bilen giýjek ýyl gürleşip ýör YouTube'larda we şo ýerden halkyň soraglary, halkyň ýa-ni ýagdaýlaryny gatnaşyp bilýän oglan biziň ine gahraman oglanymyz Talip Abbasow. Nurjan Süzer, siz bilýäňiz, Nurjan apa diýýär muňa
Nurcan apa Amerika'da, New York'ta yaşar ve şu yerde onun hemme protestleri edip yören ayan maşgala DBT Halk Hareketi'nin Amerika'daki vekili Nurcan Süzer. Demokratik Uyuşturu'nun konstitusiyonu merkezinin yol başlığı Muhammed Düyeci. Ona komutan yantamaz. Nur Muhammed Anayev. Nur Muhammed Anayev boyunca men aytsam, katı oğutuylar aydı bilen, aktivist, blogger, şu oğlun Türkiye'de bolly, Varşava'da bolly, bir topar devletde bolly ve şu yerde niyede bolsa da görüşüp, yani Türkmen halkının haklarını, Türkmen halkının yağdaylarını bütün yani çıkışlarına beyan etti. Nur Muhammed Anayev Talip Abbas fikri çıkış ediyor ve Talip yağlı halkın içinde ulu avraylar var. Yani şu aktivist bloggerlarım gelip yani dinleyicilerinin efirlerine katlaşan adamların sorularını beyan ederler. Bavanli Türkmenistan'ın rahatı katlaşan şu kirleşiler. Hormatly vatandaşlar, inni ruhsat berdiňiz, men özümden başlayın. Men Türkmenistan'ın Halk Hareketi, Demokrasiya Vatan Türkmenistan DVT diyen Halk Hareketi'nin hemme aktivistlerinin tarafından, hemme yani go'layanların tarafından Türkmenistan'ın prezidentine sorum berýän. Men öz sorularımı 4 esas kategoriýa bölün. Cemiyetçilik, siyasi, iqtisadi ve adamçılık tarafından sorular berjek. Men soruları 2 dilde açacak. Hem Rus diline hem Türkmen diline. Ve şu materyaller son hemme devletlerin yolbaşçılarına, yani demokratik devletlerin yolbaşçılarına, paso ilçihanalar ve bir topar cemiyet kurumlarına, Avrupa'da, Amerika'da şu kurumlara iwerler ve şu soruları bütün dünya bilmeli. Türkmen gражданlar, Türkmen raýaty, Türkmen cemiyeti öz prezidentine ahir zaman yani sorular berýär ve Türkmenistan prezidenti şoňa jogap bermeli. Здравствуйте, дорогие слушатели, дорогие зрители нашего канала. Сегодня мы находимся на нашем канале с одной целью, чтобы задать президенту Туркменистана Сердару Бердымухамедову вопросы от имени граждан Туркменистана. В течение последних 5 лет, а некоторые уже в течение 30, 20, 15 лет, мы боремся за то, чтобы наши права не нарушались. Мы прошли разные периоды, но за последние 5 лет гражданская активность людей, граждан Туркменистана очень сильно возросла. Появились независимые блогеры авторитетные, появились партии, появились движения, появились люди, граждане активные. И поэтому мы начали создавать туркменское гражданское общество. Оно создается. И сегодня мы пришли к такой точке, где мы должны задать вопросы президенту Туркменистана. Как вы знаете, на протяжении 34 лет Туркменистаном правит диктаторский режим, то есть авторитарный режим во главе своего президента. Все они возвышают свой культ личности для того, чтобы угнетать народ, воровать деньги и не давать никакие права своим гражданам. Так туркменский народ на протяжении 34 лет так и не получил своей свободы, является зависимым от президента, не имеет никаких своих прав на территории Туркменистана. И в последнее время граждане Туркменистана начали покидать Туркменистан. И все, кто покинул Туркменистан, считают, что он наконец-то обрел свободу, и наконец-то он начал жить. Вот до того дошли, что мы уже не можем по-другому жить в Туркменистане, мы вынуждены покидать Туркменистан. Поэтому мы собрали все вопросы и будем задавать эти вопросы. Я свои вопросы разделил на 4 категории. На 4 ключевые категории. Социальные, политические, экономические и человеческие. Итак, первый вопрос – социальные вопросы. Cemiyetçilik meseleleri, birinci sorular. Ne için henidem internet ve YouTube'da karşıt maglumat çeşmelerinin erkin girişi yok. Ne için tarlık uğrayış, ulgumi, petek açıyar ve lukmanlar hataların problemaları barada doğrulşul gürlemekten korkyarlar. Ne için bilim resmi taydan kaçtı, petek açtı. Hakiki reformalar nirede, mektep ve üniversitet muallimlara golluk nirede. Ne için münglerçe yaşlar Türkmenistan'a geleceğini görmeyen yurttan çıkmalı olyalar. Ne için Türkmenistan'a cemiyeti oluşturmak isteyen adam, hukukları, koruyucular ve aktivistler düşman deyip hataplanıyor. Социальный вопрос. Почему в стране до сих пор нет свободного доступа к интернету и независимым источникам информации? Почему система здравоохранения в таком упадке?
И врачи боятся честно говорить о проблемах пациентов. Почему образование стало формальностью? Где реальные реформы? Где поддержка учителей и университетов? Почему тысячи молодых людей покидают страну, не видя здесь ни будущего, никаких перспектив? Почему правозащитники, активисты, которые хотят улучшить общество, считаются врагами Туркменистана? İkinci soru olur. Siyasi soru olur. Ne için yurtta opozisiya partiyalar ve saylovlarda bolmalı qarşıd kandidatlar qadağan edilýär? Ne için raýatlaryň söz azatlygy, ýygnalşmak ve parahatçylykly nägelikleri bildirmäne hukuky ýok? Ne için hökümeti tanqidleýän adamlar ýitirim bolmak ýa-da tutsak edilmek hukmy astyndan? Ne için hökümetiň demokratik geçiş ýöreligini ähkermezlik edip hökümet ähkermezlik edip kakıňyzdan häkimeti eýe boldunuz. Näme kadet ulgamy hökümete doğru tabyn bolup adalet bähbidine işlemeýär. Политический вопрос. Почему в нашей стране запрещены оппозиционные партии и независимые кандидаты на выборах? Почему граждане не имеют права на свободу слова, собраний и мирных протестов? Почему люди, высказывающиеся критически в адрес власти, оказываются под угрозой исчезновения или ареста? Почему вы унаследовали власть от отца, игнорируя принципы демократического транзита власти? Почему судебная система полностью подчинена власти, а не работает в интересах справедливости? Üçüncü, iqtisadi meseleler boyunca sorulur. Näme için tebiği baylıklara, gaz nevit paxta qaramazdan ilatın ağlama bölegi gariplikda yaşar. Näme için bizim yurdumuzda korrumpirlanan işgärler ve hukuk goraýjy edaralar huzurkarhanalara erkin işlemäge mümkinçilik bermeýärler. Näme için olardan para talap edýärler? Huzursuz buğda gorlamaga ve iş yerlerini döretmäge gönükdirilen hakyky iqtisady özgertmeler nirede? Hani garşylýan reformalar? Näme için resmi durnukluğa garamazdan Türkmen manatlary gymmatyny yitirýär we azyk önümleriniň bahasy ýokarlanýar? Hani manatyn konvertasiýasy? 33 ýylda Türkmenistanyň iqtisady manatyn konvertasiýasyny götürüp bilenok. Hani ýeňişler? Hani ösüşler? Näme için ýaşlaryň döwlet gullugundan ýa-da daşary ýurtda gitmekden başga hiç zat hödürläp hödürläp bilenok? Экономические вопросы. Почему, несмотря на природные богатства, газ, нефть, хлопок, большая часть населения живет в бедности? Почему независимый бизнес в стране рушится, душится бюрократией и коррупцией? Где реальные экономические реформы, направленные на поддержку частного сектора и создание рабочих мест? Почему туркменские манаты теряют свою ценность, а цены на продукты растут, несмотря на официальную стабильность? Почему молодежи нечего предложить, кроме госслужбы или отъезда за границу? Dördüncü, şartlı sorular. Başka yurtlara pul kazanmak için giden ya da Türkmenistan'ı mecbur ýagdaýda hemişirik terk edip giden adamlar hakda näme pikir edýärsiniz? Bu meselede özüňizi günäkär duýýardyňyzmy? Adalatly höküm sürýändiňizde hakykatdan hem inanýaňyzmy ýa-da prezident wezipeňizi yitirmekden gorkýaňyzmy? Represiya, sürgün ve içeride ve daşary yurtlarda garyndaşlarynyň yitirim bolmagy sebäpli näçe maşgalanyň ejir çekýänini bilip rahatlyk bilen uklaýarmysyňyz? Gizliň deportasiya edilenden ve tutsak edilenden soň çağlary izi ýok bolan enere näme diýäňiz? Taryhda haýsy iz galdyrjak bolýaňyz? Gorkynyň izini ýa-da umydyň izini? Четвертое. Человеческие и личные вопросы. Как вы лично относитесь к тому, что люди выезжают в другие страны на заработки или покидают навсегда Туркменистан? Вы чувствуете вашу вину в этом? Вы действительно верите, что правите по справедливости или просто боитесь потерять свою власть? Спите ли вы спокойно, зная, сколько семей страдают из-за репрессий, ссылок, исчезновения их родственников, как внутри страны, так и за рубежом? Что вы скажете матерям, чьи дети исчезли без вести, тайных депортаций, арестов и их пропажи в чужих странах? Какой след вы хотите оставить в истории? След страха
ili свет надежды. Hormatly vatandaşlar, ine men Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin adından şu soraglary Türkmenistanyň prezidentine berdim. Inni men öz gözlerimde sözi başka yankı gelen şu öpleşe gatnaşan adama geçirgen. Talip Abbasov, aktivist, blogger. Söz sizden. Sesini yapıp Talip. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум. Всех приветствую. На сегодняшний день, я начну на русском языке, мы активисты «Голос народа». Мы больше 1,5 года общаемся с народом, проводим прямые эфиры и никогда не боимся, отвечаем на все их вопросы. И больше всего я хотел бы задать эти 3 вопроса, которые больше всего я сталкиваюсь. Первый вопрос. Сердар Бердымухамедов, до того, как вы вступили в должность, я видел вашу предвыборную кампанию, видеоролик, где вы обещали народу, что вы поможете с обеспечением жильем. Почему эта проблема до сих пор не решена? Очень много семей, которые сегодня сталкиваются с проблемами жилья, а также семьи, где дети-инвалиды. Эти семьи обращаются ежедневно, можно сказать. И второй вопрос. Благотворительный фонд имени Гурбангулы Бердымухамедова. На сегодняшний день вы говорите, что фонд функционирует и выполняет задачи, помогает детям, нуждающимся в помощи. Но, к сожалению, мы так и не смогли найти офис этого благотворительного фонда. Мы пытались созвониться, но, к сожалению, контактные данные, которые официально вы оставили в интернете, он находится в совсем другом месте, как бы другое здание, другая организация. И третий вопрос, иммиграционный вопрос. Почему народ Туркменистана на сегодняшний день сталкивается с иммиграционными проблемами, коррупцией? Люди не могут просто так вылететь из страны. Сотрудники иммиграционной службы требуют взятки по своему собственному желанию. Кого хотят выпускать, кого не хотят не выпускать. А также люди, которые за границей нарушили какой-то закон иммиграционный, их без суда и следствия сразу ставят 5 лет иммиграционного депортации, без разбирательств. А также, почему наши граждане не могут получить паспорта за границей? Почему все так сложно? Спасибо. На этом мои вопросы все. Тамам. Следующее слово представляется Нуржан Сюзяр, активистке движения ДВТ, представителю демократического выбора Туркменистана в Нью-Йорке. Нуржан апа, вы говорите. Салам, vatandaşlar. Здравствуйте, зрители. Я хочу сказать, что я на протяжении 13 лет уже борюсь и никак не могу достучаться и не слышат наши эфиры, наши пожелания, наши обращения. Вот хочу сказать, Сердар Бердымухамедов, вы уже на протяжении 3 лет, а то и более уже, являетесь президентом Туркменистана. Ну, естественно, я вас не выбирала. Хочу сказать, почему вы с людьми не входите в контакт? Почему какие-то телемосты не делаете? Почему с ними вот с глазу на глаз не разговариваете? Дело в том, что когда люди обращаются к вам в письменном виде, эти письма не доходят. И это мой личный пример. В течение 13 лет мы ни разу не получали ответ ни на какие письма. И вот мой вопрос. Почему вы с людьми с глазу на глаз не говорите? Второй вопрос.
политического характера. Почему на протяжении уже 30 лет амнистию не объявляете? Только помилование. А за помилование стоит, мы сами знаем, народ, это коррупция, кто деньги дает, и выпускайте тех, кто воры, убийцы, вот таких вот людей. Почему те, которые требовали свои права, они находятся, гниют в тюрьме? Так, еще хотела. Почему во всех странах туркменские консульства не работают? Абсолютно. Люди не могут получить свидетельство о рождении или же продлить свой срок паспорта. И абсолютно никаких требований не удовлетворяется. Прошу взять это тоже в внимание. Почему продолжаются репрессии? Мы сколько говорим, требуем, просим, обращаемся, а вы наоборот, активистов, гниете и делаете репрессии. Это в 21 веке очень стыдно. Я так думаю, что вы возьмете во внимание. И это наше обращение пойдет мировому сообществу. К сожалению, к мировому сообществу тоже хочу обратиться. Я не знаю, вы чем там заняты, но ваших действий мы тоже не видим. Поэтому мы вас просим, мы не просто так здесь вот сейчас вышли от безделия это все говорим. Мы хотим, чтобы вы нас услышали. Туркменский народ в очень бедственном положении. Прошу взять во внимание это. До свидания. Спасибо большое, Нуржан апа. İnnik sözü men demokratik güýçleriň koordinasiýonunyň merkezi bolan ýanky ýolbaşçy Muhammed Duyaja söz berýän. Muhammed aga söz sizden aýdylary. Salam vatandaşlar, salam görüşgen yoldaşlarymyz. Emrad aga sag bol şu nemäni gurnanyň üçin. Men birinciden hemme adamlaryň ünsüni häzirki ýagdaýda iki tane biziň kahraman aktivistimiz Türkiýede ýok edildi, ýani nire gideni belli de, olara hat ýazyldy ýöne döwlet häzir hiç ýyly şoňa jogap berenler. Men Türkiýe döwletiniň ünsüni şu mesele çekjek bolýan. Görün, biziň aktivistlerimiz Türkmenistanyň döwleti dolandyryp oturan adamlardan kanunçylyk talep edýärler. Şolaň etmeli işini konstitusiýa boýunça talep edýärler. Türkmenistanyň kanun ýörer ýany geçjek bolýarlar. Asyl bolsa, biziň iki tane kahraman aktivistlerimiň jany howp astyna şolaň mirdiligini häzir bilip bilenler. Biz haýyş etýäk, Türkmen halkynyň öňüne jogapkär bolla, şolaň mirdiligini bize aýdyp berin. Birinci bir şol üçin bütün vatandaşlar gelin birinciden öz aktivistlerimizi gollaýyn. Olary ýeke goýmaýyn. İkinciden de şu men oraya berendim Nuri biziň kahraman aktivistimiz öz maşgalasy üçin göreşip başlady, öz kanuny zatlaryny talep edip başlady. Öz ykbalyny halkyň ykbaly bilen baglanşdyrdy we şunem hi bolmasy özü şu netijany aldy. Şuň Galandiýada oty hiç zatdan çekinmäni göreşdi. Öz maşgalasyny çağıraly bilen Türkmenistanyň getirdi, şunem ýanyna otyrdy. Şu biziň hemmemize bir misal. Diňe biz adamlar kanuny boyun etjek bolsak, islegimizi yerine yetirtjek bolsak göreşmeli. Hiç zatdan çekinmeliler. Diktatörler näme üçin diktatör? Sebäbi gorkuýarlar. Şu gorkusynyň karşyna gitýän adamlary nakazat edýärler. Wurýarlar, ýençýärler. Şoňa boyun bolmadyklary ola boyun bolýarlar. Şoň bir mesalam Nuri. Nuri Türkmen döwletini boyun etdi, maşgalasy Türkmenistanyň göberdi.
Şol için yeketek bizim halkımızı halat edip bilecekler, talep etmeyen olmalı. Şol uğruna göreşmeyen olmalı. Şondan bizim aktivistlerimizden öğrenin. Şimdi gelelim etaati mesele. Hormatlı vatandaşlar. Hükümetin içindeki işleyen adamla ola aylığa tutulayan adamla. Ola halkın isteğini yerine getirmeli. Yurdun içindeki kıyınçılık meseleleri kanuna dayanıp çözmeli. Şol için biz onları olacak olmalı. Kimde kim probleması var olsa şunu beyan eden adamları kollamaklık halkın borcu. Şu yurtları da demokratik devletle değil. Her yurtta halk köçe çıkıp gazetin üstü bilen, televizyon üstü bilen, dürlü mitingler üstü bilen, öz döretgen kuramalarının üstü bilen hak hukuklarını talep edip bilen varsa şu yurtlarda baklı yaşayarlar. Şuna da bütün dünyada garip devlette gidecek olup ölçüyerler, kırılışıyarlar. Şunun için biz Merrik'ten gözlep görmeyelim, Mars'tan gözlep görmeyelim baktı. Bak her şey yurtta bak. Şunu sekredem şundan var. Korkmanı görüşmeli. Hükümet yol başçılarının cevapkarçılığı çekmeli. Türkmenistan'ın konstitusiyasını birinci söz aydırılayanda birinci söz. Bizim yurdumuz demokratik devlet diye. Demokratik devlet diyenin iki tane sütunu var. Biri sayılı esasında hükümet yol başçılığı gelmeli. İkinciden şolar nehirli yolu bilen halk ayırıp bilyeğe istemeli. Bizde şu ikisem edilene. Şol için şu yurdum bizim şunun kun düşen bedbahtçılığımız şu zaten gelip çıkıyor. Ne sayıla bilye ne ayrı bilye. Şu sebepten ben şunun ki prezident deyip oturan adamı verecek olayan soruğum şu. Sen konstitusiya koyup kazamıştın. Birinci konstitusiyanın sözü, demokratik sözü. Sen şu an haysi bir yerine boyunmalı. Sen azat sayladılar mı? Sen azat saylawa halkın içinde isteyen adamlar, kandidat olacak diyen adamlar kanun esasında ruhsat verdin mi? Şu saylağın geçme prosesinde bütün dünyada normatifler var. Böyleki devletle katnaşıyorlar. Bizim devletimizin saylağına haysi devletli, özler demokratik devlet diyen, özle hürmet koyan devletler haysi bir katnaşıp şunu kollattırlar. Hiç haysi. Dünya Putin şol için biz Putin'i yirgeniyor. Dünyanın yüzünde diktatör devletlerin krişesi olup oturan karamdada. Şu sebepten sen öz gücünü halktan alana ve halka da ruhsat verene, konstitusiya boyunca seni ayırmaya, kanun boyunca sana soru vermeni. Şimdi her bir devletin yol başçıları halkın önünü özün cevapkar bilip jurnalistlerin, adat jurnalistlerin önüne sorularını günne cevap veriyorlar. Şuna hiç iyili bahanada hiç mi getirilmiyor? Trump günne işinden sonra nece kıyın bütün dünyanı dolandırıp oturun. Dünyadaki probleman çözüp oturun. Öz yurdunu 350 milyonluk yurdunun meselesini çözüp oturun. Günne jurnalistin önüne cevap veriyor sorularına. Sizin kakası bunu haçın halkın önüne siz cevap veriptirsiniz. Şol için biz şu yani şondan başladık. Sen cevap vermeli halkın önüne. Ve burada. Şimdi sen yurdu men dolandıryan ne? Bizim bağlılığımıza hem mezadımıza iyi çıkıyor. Bizim belli bir yer altı bağlılıklarımız var. Yurdun içindeki yer üstündeki bağlılıklarımız var. Siz şuları halka peydalar bulur yani ne ile hayırlanın. Gel bize cevap ver. 17 yıl senin tohumun hükümetin içinde otu neftten gazdan gelen pulları niye sarf ettiniz? Yeke aydıp ver bize. Niye sarf ettiniz? Halk sizden şunu soruyor.
Bu pul ahalın pulle, ya Berdi Muhammed'in tohmanın pulle, bütün Türkmenistan'ın pulu. Şu pul nereye gitti? Siz ne için Türkmenistan'la korrupsiyanı ayırmak için sen hiç alade edemem. Ne sebepten? Eğer korrupsiyanı Türkmenistan'la ayıracak oldun, yurdu östürecek oldun, halk közenler yana edecek oldun, adaletliği Türkmenistan'ı berkarar edecek oldun, birinci etmeli zaten hükümetin içindeki işleyen adamların aylıkları şöyle dastoyla yaşar yanık olmalı. Sen şunun haydi birinin aylıklarını şöyle şu tarzda aratta işler, kanun boyunca işledi, aylık alıp halkın önüne beğenip gelip menştaatı işleyen şeyle de aylık alayan, şöyle bana yetkiye deyip beğenip gelir yani haysiz feredeten şunu etti. Eğer etmedik buradan, onu ölüm cinayete yol açacağım. Bir kanunçuluğa yol açacağım. Sen hukuk koruyucu adamları, işleyen adamları ne için közeyen? Onu işe girme için pul töleyenler, alayan aylıkları ucuyup da hiçlerde yetmeye, o zaman şola yurdun içinde kanunçuluğu berkarar edip bilir deyip fikir et yani. Eğer şeyle ben diyelim doğru diyen olsan geldi ait. Ben doğru ettim. Şunu yanağım ötüşle var. Biz korrupsiyanı ayırdık deyip de ait onunla. Ne için Türkmenistan'ın içinde vıraşla 7 yıllar okap öz bilimine dayanıp okap geliyenle yine de viziyatki verip işe girmeli. Ne için? Alayan aylıkların bir gün yaşamak için şunlara yetenek başkaladı. O zaman şola leçi de olup alad ederler mi? Ya pulancak olup alad ederler mi? Özlerini takmayacak olup, maşgalasını takmayacak olup, kesellerden mecbur edip çolardan pulancak olup. Siz tungot işgarlerini, jurnalistleri, yazıcıları, şu Türkmenistan'da şola ne ettirip yaşamalı? Ne hemen hasabına yaşamalı? Şola başka edip bilen de adam yok. Eğer şola azat öşük olsalı, azat fikirlerine edecek olsalı, onu bir yerden kazancılar olmalı ki özler azat fikirine edip bilir yani. Siz şolara aylık vermeyeni, yurdun içinde metbuat azatlığını üpçün etmeyeni, dürlü bolun televizyon kanalları üpçün etmeyeni, azat neşriyat üpçün etmeyeni, ne ettirip şola başka yol bulun pul kazanır? Ne ettirip bizde senagat kültürünü össün, şola edep ahlakı halka öğretip bilsinler. Siz onları öz kolunuza vurdunuz. Siz onları neelace değil adamlara vurdunuz. Siz dindarları imanının kaytardınız. Siz onları binamız bir vicdan ettiniz. Sizin bizim halkımıza getiren mirasınız. Siz nemen esasında haysi Türkmenistan'ın konstitusiyasının esasında öz oğlunuzu prezident edip koyuyor. Türkmenistan'ın kanununa da bak kardeşlerini getirmek boluna attı. Ne için Türkmenistan'ın her oblasti olan halkı yok. Şu tadaki yaşayanı öz. Şu yaşayan adamlarını yurdunu dolandırmak için, regionu dolandırmak için öz işlerini bilen adamları, akıllı, anlamlı, arasta adamlarını taylamaya siz ruhsat verenler. Siz nemen esasında başka oblastların pullarını alıp Aşgabat'a sarf ediyorsunuz. Siz nemen esasında bütün dünyanın bar normatiflerini ayak aşağına koyup türmelerde bizim halkımızı közeyyeniz. Siz nemen esasında sudyaları digeyiz kuluçiyetini özünüz naznaşat edip onlara da aylık vermeyeni, sudya bolcuk olsa da viziyatkasından
alıp siz adalatlığı Türkmenistan'ın içine bir karar edecek oluyor. Ya adalatsız suud edip cinayet eden adamlardan pul alıp Suudiyaları yaşamaya şert edecek oluyor. O zaman şolan çıkarıyan adalatsız sözlüklerin esasında türmelerde bizim halkımızın grajdallarımız kösecek oluyor. Cevap verin şunlara. Siz ne için bizim yurdumuzun grajdallarının daşarı yurtta oranda ne men esasında? Siz ne için daşarı yurttaki arasında dehmet çekip öz çağalarını ekleyecek olup daşarı yurtta iş ödemeye giden adamları koramağa derek kayıtın olan pasportlarının sırağı geçmeye şert öğretiyene de bir kanun yaşamaya şert öğretiyene. Olan kul olmağına siz şert öğretiyene. Neme kıyınçılık var? Daşarı yurtta pasolstvalar, konsulstvalarda şolan pasportlarını düzeltmeye. Siz ne için bizim studentlerimiz daşarı yurtta okat verirleri? Siz şolara şert töreden de doğru okat bilim alıp öz yurduna gelip işlemeye. Sizin şular konstrüksiyon etmeli de atlamalı. Ne için şulara eden de? Siz ne için şu neçelli Türkmenistan'da agrar reform geçiren de biz sosyalizmden 91. yıl atkaz ettik. Sovyet Soyuzu dargadı sosyalizm ötüş getirmeye halka deyip. Siz afzal abyavid ettiniz sosyalizm devredin sistemi, demokratik sistemi, reynişli ekonomika dediniz. Ne için yerleri hakiki yerlerine verendir? Ne için dayharları siz köseyendir? Ne men esasında? Siz yurdun iyesi mi? Kimsiz? Ne için Türkmenistan şuun kuun suulen üpçün edip bilena. Suu'yu tışkıtlı hayırlanmak için hiç illi programması yok. Ne için Karagum kanalı pul çıktı jedena şotadan gelen suuları normal kov getirip kov hayırlanar yani sistemaları oylanıp taflanar. Ödem şu regionda hazır tabiatın ütkemeyi bilen su problemi esasi problemleri yoğurluğu. Ne için siz şu hakkında hiç illallah dedimde. Ona direkt Aşkabat'ta direksiz kuramalar vuruyor. Binalar vuruyor. Ne için siz Türkmen halkının bayrağını bir dünya devletlerinin denizde bulmadık yollar nemeleri gelip bir direkt konferansiye geçirecek deyip ızdaniye vurup Türkmen halkının pulunu olan neceniyetine, olan bedbahtçılığına sarf etmeni bir direksiz yerlere sarf ediyor. Her bir devlete eğer kanuni borcunu yerine getirmese halk şoları siyasi yol bilen azatlıkta sayılı esasında protestler geçirmenin neticesini edebilmesi şu halkın her yol bilen şunu ayırmaya hakkı vardır. Şol için şunun netmesi de abyavid ediyor. Hiç kim terörist kazap etmeye eğer bir devleti halkına yol vermese kanun esasında hareket etmeyene, öz sesini aytmeyene, hükümet cevapkarşılığı çekmeyene, oğun masalı hükümetten ayırmaya ruhsat verilmese, şu yurtta dürlü yolla bilen hükümeti ayırmaya olan hakkı vardır. Siz yurdu bulaştıracak oluyorsunuz. Siz yurdu grajdansk uruş edecek oluyorsunuz. Şuna birinci siz cevap verdirsiniz. Siz şun kun Türkiye'den bizim aktivistlerimiz zor bilen gizge satın alıp cinayet yolları bilen Türkmenistan'a ekitmeniz siz dine terörizme yol açıyorsunuz. Dine yurdu bulaştırmaya yol açıyorsunuz. Ben kanuni yol bilen sizden soruşup oturuyor. Gel konstitüsyonun borcunu yerine getirdi halkın önüne cevap ver. Bollum burada. Sağ olun aydan sözleriniz için. Hormatly izleyijiler, etdiğini adam öz sorugyny belipdiler. Şu videonun aşağına komentar yazın. Şu videonu paylaşar, hemmeňiz, şöyle gatnaşanlar hemmeňiz paylaşar. Şu ýerde videonun aşağına öz sorugyňyzy ýazyp bilersiňiz we
siz Türkmenistanyň prezidentini näme gazaplaýar? Öz işini ýerine ýetirip bilýän ukyply adammy ýa öz işini ýetirip bilýän, bilmeýän, ynamy gaçyran, halkyň ynamyny gaçyran bir ýa-ni ul kemçilik goýan adam diýip gazaplaýar. Ya da plus koysanız gollaňyz, minus koysanız gollaňyz. Şonu piň bermen aýdyň ýazyň sebäbi siziň pikirleriňiz bize gaty wajyp. Indi men sözü Nur Muhammed Anaýewa berýän. Nur Muhammed söz sizden aýdyryn. Assalamu alaikum, eziýetler, eziz watandaşlar, YouTube'dan satçalygymdan bizi dinleyen dostlarımız, doganlarımız, hemmeňize assalamu alaikum. Görüşüňiz ýaly şu taýda känwir maňa berere soragym galmady. Nirden teresen bir 90 yaş götürüm diýilen ýaly aýdyldy şu taýda Muhammed aga tuweleme sanap çykdy, hemmesini Murat Gurbanow sanap çykdy, Nurjan Sözer sanap çykdy. Talip her kim özüniň penjeresinden gören soraglaryny berdi. Men bir özüm oturup boýlandym, ýene şolary näme sorag berip bolarka diýip. Bu sorag bermemizdäki maksat watandaşlar biziň Türkmenistanyň prezidentine resmi ýönelmegimiz, çünki bu ýerde oturan illeşdirmeden her biri halkyň wekilleri, hökümende de soraglary biz bereli diýip karar etdik. Çünki Türkmenistanyň prezidenti asmanda ýaşaýar, bir ýerde ýaşaýar. Biz ýerde duşup bilemzok, ýerde gabatlaşyp bilemzok. Ardymyzdan baranok, şoň üçin asmannaky ol beýikleriň beýigi Hudaýyň bäri ýanynaky ýaly özüni beýik taýýan Serdar Berdimuhammedow we Atasy Gurbanoğlu Berdimuhammedowlara elbetde diňe biz biçäreleriň internet üstünden bermegi galýa. Şoň üçin hem soraglar berip esasy maksadym ol Serdar bilen ataly ogly däl. Bu soraglar belki cemiyetçilik vekillerine, halkara adam hukuklary baradaky döwlet vekillerine, predstavitellerine, hökümetin predstavitellerine uğradılmak we inhasar edin biz elimizden gelýäne sorag bermek, soraglara da jogapsyz goýdy diýip iň soňunda halka ýene bir suwtnama, çünkü biz näme edip bilýäs, ýani sorag berip bilýäs häzirlikçe. Meniň soragym näme üçin siz Türkmenistanyň konstitusiýasy esasyna men Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kepili diýip kasam edip kasamyňda durmadyňyz. Näme üçin durmadyňyz? Türkmenistanyň konstitusiýasyny gödük adam hukuklary baradaky iň az 40-50 sanak madda pozulýar. Näme üçin siz hem kasam etdiňiz we halkyň öňüne el basyp kasam etdiňiz we kasamyňyzda durmadyňyz. Näme üçin siz Türkmenistanyň hökümetini, häkimetini atany bilelikde öz hususy eýçiligiňize geçirdiňiz. Näme üçin Türkmenistanyň milli baýlyklaryny öz şahsy bähbediňize ulanýaňyz. Kimse de o ruhsatı berdi. Biz halk hökmünü gözgöýni ýerde ýaşap görkäk, inha Thomas günü eşdilýär Türkmenistanyna tok kesilýär günü. Transformatorymyz ýokka, siz näme üçin özüňize şahsy nemeler alýaňyz? Emlekdir, jaýdyr, daşar urtdaky emleklerinizi bilmeýän ýok, dogan garnaşsaňyz olar näme üçin kontrol ediňiz Türkmenistanyň prezidenti hökmünde? Näme üçin şu soraglara jogapsyz goýýaňyz? Näme üçin halkyň berjek size soraglary jogapsyz galýar? Iň berkisi bir Türkmenistanyň halkyň öňünde owadan gürleýäňiz, men bolýaňyz ýöne bir gededik halk bilen soraglary jogap beriňiz. Näme üçin? Bu zatlary gelecekde hükmani suratda sizin karşınıza delil edilip ulanılacaktır. Serdar Berdimuhammedow ve Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Ve sizin bir günahkarlamağa ya da özüňizi aklamağa mümkinçiliğiniz galmaz inşallah. Bu soraglar ýöne berilen. Köp sag bolun, berjek soraglarym şulardan ibaret. Minnetdar dinleýäňiz üçin.
Köp sağ bolun Nurhan Tanayev. Indi sözü men Türkmenistanyň grajdany biziň rahatymyz Bagana berýän. Bagan söz sizden. Assalamu alaikum hemmeňize. Men Türkmenistanyň grajdany hemde DT halk hereketiniň DT halk hereketiniň toparlyň agzasy hükmünde Türkmenistanyň häzirki prezidentini ýagny Serdar Berdimuhammedowa bir näçe soralar bermekçi. Men soralarym şulardan ibaret. Türkmenistanyň içindäki siyasi tutsalar we Türkmenistanyň içindäki günäsiz tutsalar barada siz näme aýdyp bilersiňiz? Indik soragym Türkmenistanyň içindäki valyuta ýagny dollar näme üçin iki sanyk bahadan ibaret. Ýagny bankda 3 model teň bolsa gara bazarda 20 manatdan durýar. Siz şoňa näme diýip bilersiňiz? Ve Türkmenistanyň içindäki raýatlarymyz ýagny invalidler ýagny hassa raýatlarymyza näme üçin döwlet kömek edenok? Men soralarym şulardan ibaret. Sağ olun. Köp sağ bolun. Şu gepleşe gatnaşanlara men hemmäňe köp sağ bolun aýan. Elbetde şu sözleri, şu sizin soragyňyzy prezident eşiter. Biz şoňa jogap berer diýip pikir edýär. Sebäbi egerde Türkmenistanyň prezidenti halkyň soragyna jogap bermese, halk üçin işlemese, eger konstitusiýa eline goýup inaugurasiýada söz beren bolsa, soňra şu sözüni etmeýän bolsa, onu diňe bir ýol bar. Şu Türkmenistanyň prezidentini ýagny ynamdan gaçyrylýar we impeachment berilýär. Impeachment diýmek nedoweriýe, ýani ynamsızlyk. Biz onu hemmämiz 22 awgustda çäli garaşýar. Şu soraga jogap bermese, biz şondan soň doly özümiziň ykhtiyarymyz bar. Halk hökmünde köşküne baryp, şo ýerde Gurbany we Serdar Berdimuhammedowy çağıryp, şo ýerde jogap berdirmäne doly hakymyz bar. Egerde şo ýere gelmeýän gaçyk gitseler, bütün dünýäde gözläp, tutsak edip, getirip jogap berdirmäne doly hakymyz bar. Hormatly watandaşlar, men ýene bir ýatlatjak bolýan Alişer Sakatow, Abdulla Urusov, biziň elindeşler, biziň bilen bir hatarda görüşüp, şu günçeli size kömek edip, size jemgyýetiň kanunlaryny, konstitusiýany, haklaryňyzy düşündirip, şu güne çenli çıkış edip gelýärdiler. Ine şolar tutuldy, şolar niýedegi belli däl. Elbette şunun içinde rejimiň eli bar, Gurbany we Serdar Berdimuhammedowyň eli bar. Şonuň görkezmesi bilen edilýär. Abdulla Urusowdan bir ýoratanyny, ýani oglundan şu rejim gorkýar. Alişer Sakatowdan bir çäze oglundan şu rejim gorkýar. Oraya gorkmayan bolsa, oraya awraňyz bar bolsa, kakyň milli lider bar bolsa, ýagny özüň saýlanan prezident bolýan bolsa, näme bir kadan bir zat diýse, seýredersiň işini ýani döwdersiň we şoň bilen ýoluňy dowam edersiň-de. Gorkup tutsak edip, ýitirip onu başga döwletde bu matarçylyklar diňe şol iki sany ganhor Gurbany we Serdar Berdimuhammedow etbilýär. Men näme çykan hor diýem. Murat Şerifem ýatlaýan. Bir mut. Gurbany Berdimuhammedow Niýazow öldürdi. Serdar Berdimuhammedowyň eli garaganyna bir topar aktivistler, bir topar adamlary agyr güne salyp, şolary ýanky ölüme ýetirdi. Biziň aktivistlerimiz Alişer Sakatow, Abdulla Urusow, Murat Düşemow, Mansur Mengelow, Murat Övezow, içinde oturanlar Gorhanow, daşyny deportasiýon lagerinde otyr, Umida, bir topar mundan başga biziň bilmeýän adamlarymyz Türkmenistan grajdanlary bi kanun ýagdaýda bi güne otyrlar. Şolary biz azatlyk talap edýäris. Indi biz jemleýär şu referi kim jemlejek bir gyýyka söz aýtjak bolýan bolsa, aýtdylar ine söz senden talip. Men aýtjak bolýan dadym. Serdar Berdimuhammedow WDP geleni bäri halkymyz agyr ykdysady we beýleki problemalardan ýüzlenip otyr, %100 galyp otyr. Bunu bitdigiçe halkymyz kösenýär. 5 milyon halkymyz 2,5 milyon yurttaşyna
yurdun içindekiler açlık bilen, işsizlik bilen kösenýärler. Gününden halkymyň ýagdaýy kynlaşýar we şol halkymyň şu ýagdaýyna gelmegine sebäpkär bolan Berdimuhammedowlar hiç gelek insafsız bir şekilde arkaýyn ýaşap, durmuşyň keypini sapatyny sürýärler. Biziň halkymyz iň bu durmuşda ýaşamagyna münasip adam ýalak, adam hata edilip haklyk hukuky bolup ýaşama münasip. İnşallah biz aktivistler bolup, opozisiýa bolup şu rejimiň ýykylmagy üçin we Türkmenistanyň halkynyň hakykatan demokratik jemgyýetiň içinde ýaşamakly üçin elmeden gelen etmeliler. Şu aýdan halkymyzy ýüzlemek isteýän gaýrat edin. Her kim öz elinden näme gelýän bolsa, gollap bolsun. Şu rejim ýykylmagy üçin birleşelim we agdy bir bolalım. Sag bolun. Sağ olun. Innik bulacak Nurana. Ey adamlar, ben size yüzlenmek isteyen, çünkü şuna çenli biz yukarıda oturan Kerpaşa näçe yüzlendik, olar şo kerliğine devam ettiler. Yani enha görüşüňe diýaly konstitusiýanyny ýani Muradada görkezdi. Kasam el basyp adam hukuklaryny azatlyklaryny gorajakdymy kasam edýärin diýdi. Kasam etdi halkyň öňünde we şu kasamyny ýerine ýetirmän Türkmenistanyň içinde Murat Duşemow henidem türmesinde türme soragyny dynandan soň 4 ýyldan soň iyun ayının 13'üne çıkmalıdy, çıkarılmadı. Henidem nebelli ýagdaýda saklap otyrlar, hatta öz ejetine de görkezdiren oklar, duşuşduran oklar, bu zatlary biz size suwd etdik. Öz ejetiniň sesleri bilen. Başında da Alişer Sakatow, Abdullah Orusow ýalak ýaş oglunymyz şu wagt ýerine aýaly, çagalary aglap, gözläp ýörler. Bir adamynyň ýitirilmegi ýa-da şonuň aýaly we çagalarynyň nirdedigini bilmän ýaşamaklary bu adam kärçiligem däl, bu wyjdanam däl, bu rehimdarlygam däl. Ine şu ýagdaýa getirip ýaşadyp bilýän biziň başymyzdaky hökümet häkimetiň baş tutanlarydyr. Ve şu soraglary resmi ýagdaýda biz siziň adyňyzdan halkyň wekilleri hökmüni berdik. Indi şu soraglaryň jogap berilmegine jogap talep edýäs. Bu hakymyz barmy? Her bir döwletde ýurt baş tutanyny halky seslenip bilmeli we ýurt baş tutanam o halkyň seslerine jogap bermeli. Eger şu sese jogap bermese sizem özüňizden içiňizde şeýle de hemmäňiz bilýäňiz ýöne bilmeýänler ýene bir gedek başyňyzdaky adamlaryň ýurdu dolandyryp ýören adamlaryň nähilek niýetleriniň gowy däldigini, niýetleriniň erbetdigini özüňiz göz ýetirin. Nähilek erbet adamlardygyny. Çünkü biz halkyň wekilleri ýene şu ýerde oturan her bir adam halkyň wekilleri, halk bilen iş çalışyp halkyň problemalaryny size ýetirip duran adamlar. Ve men şu halkyň wekiliniň adyndan hökman şu soraglaryň jogabyna garaşýan bersin, bermesin onuň özi biljek zady ýöne men garaşjak. Ve vatandaşlar Türkmenistanyň konstitusiýasy gödök 40 sany 50 sany madde bozulýanlygyny suwd etdiler ýöne söz berdiler. Gynansagram sözünde de durmadylar. Yani Türkmenistan konstitusiýasyna da el bassy ýöne 3 ýyl boldy. 3 ýylyň içinde ýurtda öňüdişlik bolmady. Gaýtam Serdar Berdimuhammedow gelenden soň ýadyňyza düşýän bolsa 2022-nji ýyl mart aýyna gelen bolsa ýa may aýyna Farhat Turdiýew, Farhat Meymankuliýew ýyl arasynda tanalýan. Ol ýetdi alkaçyly Türkiýeden, Russiýadan Melik Allamuratov alkaçyly we beýleki aktivistlerimiz alkaçyly Türkiýeden gaýtam Serdar Berdimuhammedow geldi ýurt has erbede arkadaşlar. Yani şu tarapdan seretsen Gurban Ulu Berdimuhammedowdan hem erbet bolup çykdy bu adam. Ondan hem erbet bolup çykdy gaýtam. Beter gaýtamyň adamlarymyz ýitip başlady. Ine şu soraglary berdik şoň üçin bu soraglar şaýat hökmüne, suwtname hökmüne, daşarurt wekillerine de berler. Şu soraglara hiç ýyl jogap bermejeňem bilýär. Onan bilýär ýöne bizki resmi ýoly geçmek.
Yani sizin bermejäňizi ulumsuz boljagyňyzy bilýär. Şoň üçin köp sag bolun, bir de goşulşuň. Eger şu soraglary jogap bermese, onu köşküň öňüne bermeli watandaşlar biz şu soraglary. Köşküň öňüne şu soraglary berer. Nesip bolsa, han garaşalyň berýän kaç soraglary jogap ýa beren okmaka. Köp sag bolun watandaşlar. Köp sağ ol Nurhan Tanayev. Başka da Ayçapa Muhammed Ağa sözüden bir gıyık aytsanız cemleyici sözü. Yine bir edek ben hem aktivistlerime de tavrına etken köp adamlar bize karşılık görkediler. Ay etyen işinin peydası yok. Ay siz puşuş ne miyasa ne metyaniz, etyaniz. Dünyanın tarih boyunca İslamlık diktatör dine halkın yüreğini korkutup yürüdüp bildi, o zaman etecek işini etken. Şol için biz korkmalı. Birinci şu korkmalı. Korkmazlık neyme? Harekete girmeli. İslamlık hareket. İslamlık hareket. Hemen öne düşen adamları kollamakla. Şu diktatörleri yok edip bilenler. Hemen yurdun içinde diktatörün emele gelmeğinin önüne alıp bilen adam şu. Halk sesini çıkarıp başladı. Halk korkmanı aydı bilse. Halk öz hukukunu doğra bilse. Şu yurtlarda diktatörün emele gelmiyor. Şu yurtlarda ona adaletliğe molya, ötüşen molya, parakatçılığa molya. Sen yurdun mülküne eğide çıkıyor. Şu için vatandaşlar, aktivistlerimiz öne çıktılar, görkezdiler, 5 yılla neticesini gördük. Biz Berdi Muhammedlere bu haramdadaları eden ettiğini ettirtmedik. Bunlar hemmesini öldürecektiler. Türkiye men doğdum, karnaşım diyenini ettiriyen neydi? Şuna da ettirebilmedi. Oğurluğa alıp gittiyenler, vatandaşlar. Şeyle bir ecizlediler, inni oğurluğa alıp gittiyenler, oğurluğa. Türkiye'nin paritiyeti, şun raport yazıp veriyor, Türkiye'nin granitçesinden alışır bile nemeyeni ekidene akladı. Yani manası ne mi? Eğer şöyle ekidilen olsa, şu cinayetkar toparlayanak, bizim adamlarımız oğurluğa alıp gittiyenler. Gödevine getirin vatandaşlar. Bizim Avrupa'da neçe bizim aktivistlerimiz getirdik. Şunu ben ayttım. Nuri Maşkalasından getirdi. Dur Sultan Kanada geldi. Ağlandan alar. Onu bir kanun yol bilen cinayete baş koşuyanlar. Biz kanunu yol bilen aktivistlerimiz kollayan. Hakan biz bilenler. Bula da hükmen eden işlerin önüne cevap verir. Yöne bir göreş. Göreşe ne mi gerek? Huzur gerek. Hükümet bir nal edecek orada beter kahar kadabilmeli. Şu kanun. Biz nehirli kahar kadaplı, oğlan birzek aktivistimiz. Bir doğru akmakla ay beyitmesinden tutor, eyder, beyder diyenler yalan söyleyen. Ya akmak ya da hükümetin hizmetinin neka adamlar. O da bile ne işimiz olmadı. Nehirli kol ne bilen olsanız aktivistler olur. Sağ olun Muhammed Ağa. Onun näme? Şunun bilen bir efirini soraýap ýene bir öwretmen ýagdaýan. Alişer Sakatowa azatlyk, Abdullah Orusowa azatlyk, Umyda Bekmedowa azatlyk, Bekjanowa azatlyk, Murat Duşemowa azatlyk, Mansur Mengelowa azatlyk, Murat Övezowa azatlyk. Hemme aktivistler, hemme biýguna ýatan türmelerdäki adamlara azatlyk talap edýär. Biz Türkmenistanyň jemgyýet gражданlary, biz Türkmenistan'ı öttürmeli. Biz Türkmenistan'ın prezidentine konstitusiýany işletmeyene yol vermeli ve şunu talep etmeli. Şoň üçin aktif bolan adamlar, bir topar adamlar bana hatlar ýazýar, ýa-ni SMS-ler ýazýar. Menem inni galjak ýadadım boldy, menem çykşak ýüzüm açşak boldy, menem görüşjek diýip bir näçe ming adam ýazýar. Köşküňe barmaly. Biz datasyny aýdar, taýýar bolun. Öňe çykjak aktivistler taýýar. Haçandan şol öňe çykylsa biz çykart. Egerde 22 awgustda Türkmenistan prezidenti jogap berip halk bilen işläp başlasa, onda biz öňe çykmaz. Onda biz onuň işlejek bolar. Bize Türkmenistanyň hiç ýeri agyr ýagdaýdaky rewolýusiýa, hiç bir gan döküşlik gerekkä. Biz onu islämde ok. Ýöne gan döküşlik gerekkä diýenler günne her gün bizim vatandaşımız ya içinde ya dışında
şu rejimin esasyna ölýär. Men hasap etdim, minimum ortadan 150 adam ayda ölýär. Siz adamları odat ýaňyz diýerler, siz adamları öňe sürüp ýa-ni türme bastyrýaňyz. Ayda 150 adam şu rejimden ölýär. Biz otda ýadyňa çykarma. Biz şu otdan çykmaly. Şoň üçin biz parahat ýaşamaly. Gelin 20-nji awgust çyly garaşlaryň 20-nji awgustda egerde Türkmenistan prezidenti goýulan soraga jogap bermese, onu bizim dol hakymyz bar, itdenik ýol bilen şul ynamdan açan prezidenti ayırmaly. Onun korrupsiýaner, ganhor hakatyny tutsak etmeli. Şoň üçin aýaklanyň, taýýar bolun. Nesip bolsa 22-nji martda Türkmenistanyň aýgytly ädiminiň taryh güni belli bolar. İnşallah. Sağ olun. Bu efir gatnaşan oğlanlara, gyýylara, köpüsine, hemmetine pardon. Sağ olun. Şu ýaly çykyşlar bizim grajanlarymyzy, bizim watandaşlarymyzy motivasiýa berýär we kömek edýär we umyt berýär. Şoň üçin şu ýaly gelip çykyş edýäňize köp sağ olun. İnip gepleşikleri hoş sağ olun. Hoş sağ olun. Sağ olun.